Pygamber sallam aýtdy diýýär, ki cehennemiň oduny ýakdylar diýýär. Müň ýyllap ýakypdyrlar, ýakypdyrlar, awal başdan gyzardy diýýär. Soram ýene müň ýyl ýakypdyrlar, soram agardy. Soram ýene müň ýyl ýakypdyr, soram garaldy. Şu wagt cehennemiň ody gap-gara diýýär Hudaý saklasyn. Ýedi tabaga diýýär. Leha seb'atu abwab, ýedi gap diýip de terjime etýärler. Ýedi däne tabaga iňki eteksi hawiýa, ondan goňda lada, hotama, sakar, sa'ir, jahim, jehennem, iňki hatarnak habar musulmana şi, iňki şoň ahyrky eteki tabagasy kim munafyk, ýa ýehudilerden de etek, mesihilerden etek kime bolsa gawy, Şu ady musulmanlaryňky diýer. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip, şu dünýeden yslam bilen, Kuran bilen gitmedik adamlaryňky iňki eteki tabagasy Hudaý saklan şoňky diýer. Şol cehennemden gorkuzypdyr Pygamber Huda aleyhisselam Allah tebarek we taala. Fe anzartukum naran talazza men an Resuly Huda gorkuzdym sizi. Ol bir otdan ike şola urtdy cehennemiň ody. La yaslaha illal aşqa. Girmez şo jähenneme, meger bir betbagt adam. Betbagt adam girer diýipdir. Betbagt adam kim? Ellezî kezzebe we tewelle. Ol adam ki inkar etýär. Bir adam şu aýal musulmançylygynda hop haýsy bir zady etmän gezip ýör, arada tutanak, Kuran okuýanak, namaz okuýanak, haýsy bir zat bolsun. O şoňa şol adama şu dünýede musulman diýilýär. Ta zaman ki inkar etýänçe. Otam şu taýdan haýsy bir zat eşdemizde aýdylyp diýlende, bu kelläňe gelmeýär-de bir gürrüň, eşden gürrüň dä heniz, şony inkar etme. E çyksana aýt şeýle bir zat boljagyny. E şeý diýdiň mawa, şu form eşitdiň maý, şaýat çyn bolsun. Şaýat sen eşitmedik bolduň. Şony habardar bolmaly haýsy bir zady inkar edamaly däl. Ki inkar etmek näme etýär adamy? Dinden çykarýar Hudaý saklasyn. Şo cehenneme kim girjek? La yaslaha illal aşka. Girmez şol cehenneme meger bir betbagt adam. Peygamber sallam näme diýýär? Bir adamyň betbagtlygyna şu kafi diýipdir. Ki azançy azan aýtsyn, Ol adam mesjide gelmän diýipdir. Şun, şul bir adam betbagt sonuç kafi diýipdir. Biziň öz awalky sözde aýtsam aýdandyr, biziň öz musulmançylygymyzda bize şu form düşündiripdirler ki, mesjitde okuýsaň 25-27 derece sogap, öýde okuýsaň bir sogap. Şu kep aslynda dogry, emma kime dogry? Bir adam ýatyp galypdyr. Ýoldan gelipdirsiň, ýetişmäpdirsiň. Merizmişsiň. Haýsy bir ozur derekli metjit jemaatdan galyp-da öýde okysaň birçe sogap. Emma janyň sag, keýfiň kök, hiç ozuryň-da ýok, metjit Allahu Ekber diýip dur, metjide garşy gaýtman öýde okysaň musulmandygyňa şunda sogap ýok, belki olakan bir günäkärçilik. Näme diýip, şon şeýtan Adamata sežde etmäpdir bir tarap. Bir tarap secde etmez. O da kime secde edipdir? Adam ata secde edipdir. Bu güne 5 wagt secde etmeli. Kime? Hudaý Taala. Men şu akşam hiç ýerde göremek Adam ata secde etme bolanda azan aýdarlar bolsunlar, perişdeler üýşüň. Tekbir aýdarlar bolsunlar, perişdeler üýşüň. Näme? Şu Adam ata secde etmedi. Emma maňa saňa güne 5 wagt azan aýdypdy musulman dogan. Güne 5 wagt mesjitde tekbir aýdypdy. Çagyryp dukan gelipmände öýde halan wagtymyz namaz okymaklyk şyba musulman dogan şu namazda sogap ýok. Belki biz külden gaty günäkär. Pygamber sallam näme diýýär? El jefa kullul jefa sertaser zulum wal kufru wan nifaq dinden çykmaklyk, munafyklyk kim ýa Resuly Huda? Enesini guran, atasyny guran, dostuny guran, ýolny kesen, ogurlyk eden, hyýanat eden, bir namysyna baran bular diýmepdir Pygamber sallam. El jefa kullul jefa. Sertaser zulum wal kufr we nifak dinden çykmak, munafyklyk. Kim ýa Resuly Huda? Men semi'a munadillah azançyň sesini eşitýär diýe. Yunadi ila salat namaza gel diýip dura. Fela yujibu hoş şotada namaz sada okuýar. Gelen ak şoňa nauz billah Pygamber sallam şu form edip gataýdy bitdi musulman. O zaman şu taýdan boýun almaly. Burada da boýun alsaň sen aňsat. Sahabalar şu aňsat bolupdyr. Emma sen şimdi boýun alandan sonra iş aňsat bolýar. We şonuň berekedinde näme boljak? Dünýä ahyretiň abat boljak. Dünýäň işinden çirin biz dükän diýe, taksi diýe, pamyk diýe, ekin diýe, gawun diýe, garpyz diýe, şoňa meşgul bolup mala çekip gezip ýat. Şoňa meşgul bolup biz metjitden galýar. Nämeden üçin? Şu dünýäni abat etjek, dünýe bir gazanjak. Pygamberimiz näme diýen? Nusga beripdir. Her kim 5 wagt namaz jemaatyna gaýym bolsa, Allah taşan 5 forum sylajak. Saňa sylag gerek. Dünýe gerekmi hawa? Dünýäňi ösdürjekmi hawa? Inelekem awwal kysy. Dünýäň daraň direňligi 5 wagt namaz jemaatyň bereketine aýryljak musulman dogan. Ol dörtse o dünýäň nygmaty. O tagta Allahda peýerlak bolsa gabyrdan, name-i amalyňdan, syrat köpürden, bidun hesap-kitap jennete girmeklik, dört däne nygmatda aňyrsynda nämäň berekedi musulmanyň? Namaz, jemaatyň berekedi. Otam şo taýdan ýüregimize düweyli ki biz öýde bolup metjit, metjitden galmaly diýen gürrüň behiç ondan ýok. Arada dost oglanyň öýüne myhman bolup baramda, şol şohy edip beýle şeýle aýtýar da wagt bar. O azan çekildi. O metjide gidelim diýýär da. Meger ygtyýary mi meger diýip. Metjide gitmek ygtyýary däl musulmandan. Metjide gitmek ejbary zat. Baýat gitmeli musulman dogan.